Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baqy tarap ýolundaky täzirker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň güni hemem paýtagtymyzyň 140 ýyllyk bayramy näsibetli paýtagtymyzyň demirgadygyna Aşgabat City ýeri ýaşaýyş toplumynyň düýbüni tutmak hemem iki gatly täze ýaşaýyş şaýlaryny ulanmagy bermek dabraryna gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň demirgadygyna Aşgabat City täze ýeri ýaşaýyş toplumynyň düýbüniň tutulýan ýerine geldi. Altın geleceğin, altın şehri, azu dolup rahatlık bakari. Arka dağın dünya yol eseri, akıllı şehrimiz Aşgabat City. Aşgabat, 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 Aşgabat City. Assalamu alaikum. Şumur hormatlanan bilen mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum. Iri vatandaşlar, hormatly dawra gatnaşyjylar. Gahraman atalarymyz. Şu dawra bolsakda Aşgabat City ýaşaýyş toplumynyň düýbüniň tutulmagy. Endi Aşgabatdyň ýasaklanmagynyň şany 140 ýyllyk bayramy näsibetli. Sizi hemde şu dawra gatnaşyjylary tüý sürekden gutlaýar. Halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň güllebesine uğrunan barýan döwlet işleriniz üçin arkada prezidentimiz size alkışlar aýdýar. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belen maksatlaryňyz hemişe rowaş bolsun. Şuňur hormatlanýan belen mertebeli prezidentimiz. Hormatly dawra gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar, häzir garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şuňur hormatlanýan belen mertebeli prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berýär. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, biz şuň her bir Türkmenistanyň buýsanjyny we göz oňjyny öwrülen ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň günni uly dawalary beslep giýden belläp geçýär. 2013-nji ýylda döredilýän bir bayram her ýyl täze manmazmun bilen baýlaşdyrylyp milli sinanamamyzda möhüm orny eýelýär. Her bir şan sinawatlar berkarar döwletimizde durly maksatly täze deshalary we binalary dawrary ýagdaýda açyp ulanmagy bermek hemde garaşlyk eýäwiniň ruhyna laýyk gelen döwrewap guruluşlarynyň şu sany owlaryňdyr şäherçileriň tutuş şäherleriň düýün tutmak we gurmak indi asarly däwe ýörli. Biz şuň hem paýtagtymyň demirgalyk bölegini gurulajak ajaýyp binalar we hem deshara toplumynyň binýadyny goýýar. Umumy meýdany 744 hektar alan bir ägir uly toplumy şäheriň içindäki şäher artlandyrmak boldy. Çünki ol ödürli maksatly binalaryň deshararyň 200 goragyny öz içine alyp ýaşamak we dinjelmek üçin ähli zerurlyklary üçin edilen tutuş şäher düzümli emeli getirer bu ýerde. Etrap häkiminiňdir beýleki edara binalarynyň we durmuş ulamy değişe deshararyň top sanasy gurular. Düýüpli maýy goýum turistlaryň kasagyna 1200 orunluk 4 sany çağlar wagt 3000 orunluk umumy bilim berýän 4 orta mektep medeniýet öýü hemde 5000 orunluk stadiony sport toplumy bina ediler. Şeýle bu ýerde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň we ýürütürüşdiren taşyl mektebiniň täze döwrewap binalaryny köp uğurly hastahanany 2 sany sağlık öýüni şonçuda dinjaliş merkezini dukanlardır, naharhanalary, toy mekany, köp batly avtodromlaryň dördüsini
Türkmenbaşy we Halk Bank döwlet täzeçilik banklarynyň şahamçylaryny gurmak gözegini tutulýar. Hormatly adamlar. Täze döredüljek şäherde biziň oglan eden döwlet adam üçindir diýen siýasatymyzdan uğralyp has oňaýly we otoglaryň ýerleşi golandyrylan ýaşaý jaglarynyň gurulşyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ýerde Kaşam, Şotanla, ha bilen ýagny 12-35 hatly 107 müňden gowrak ýylaty niýetlenen 17.836 öýli 8 görnüşi 80 sany ýaşaýyş jaýyny gurmak meýilleşdirilýär. Bu ýaşaýyş toplumyň esasy gerilgesi aýlugly, köpli, görnüşli bolar. Ola demirden gurulan Türkmeniň agoý şekil we halkymyň açyk gowunlygynyň, mehman söýerliginiň hem dost, onun üçin gapynyň hemişe açyklygynyň hem nişany ýorlar. Buradan başgalar. Çağalar döredüjilik Amerikanyň seýilgähine düzümden ýoluluk ulgamynyň deskalarynyň jemaat huzurlugyna degişi binalaryňdyr, injiler, kommunikasiýa ulgamlarynyň hem içindäki ýollaryň gurulşy gözegine tutulýar. Şeýlelikde ýakyn ýyllerde bu ýerde Aşgabat City diýilip adlandyrylýan tutuş Döwrawap şäher peýda bolar. Hormatly adamlar. Vatandaşlarymyzyň her ýeri üçin mukaddes bolan paýtagtymyz Akmermerli Aşgabat diňe bir o döwrneme ýaşamak üçin has oňaýly bolmak bilen şäklenmän eýsem Döwrawap ol her şäher hem bolmalydyr. Munyň wagty. Onuň ähli durmuş üçinçilik ulgamlarynyň büyükdürsi hem işlemegine hem de daş keşini beýany tapmalydyr. Ne bu işler amma aşırma. Yaş, Döwrawap pikirlermegi başarýan ünermenleri şu sana Türkmen döwlet binagarlyk gurulşyk institutynyň hem de döwlet çepeçilik akademiýasynyň taliplerini işçen çekmek zerurdur. Ýolumyzda şäher gurulşyk ulgamyny ösürmek üçin kämil bilim ulgamy döredildi. Hem şu mümkinçiligi ýeňden ulanyp hem de ösürüp yaş binagarlaryň, dizaynlaryň, injenýerlaryň dörejilik başlangyçlaryny täzeçil tekliplerini iýdigleri howaslandyryp durmaly. Aşgabatyň täze adehgalary, ýaşaý jaýpam beýlik binagarlyk toplumlary paýtagtymyň ajaýyp tebigat bilen sağlaşyk hem bolmalydyr. Sebäbi biz Döwrawap okkunly ösýän, açyk hem de köp ewuşmly täze şäheri gurýar. Näme şoňra da bu ýerde ýokary derejedäki aratsaçylygy we tertip düýüni berja etmek, raýatynyň durmuş amatyklaryň hözerini görüp, asuda ýaşamak üçin ähli şertler döredilmelidir. Hormatly adamlar, men şeýlem şäheriň ekologiýasy, onun bagy, bostanlygy görmek, daşky guruşyň täsirini golandyrmak, has kämil gurallaryny we usullaryny bolgamda dünýäniň öňde barjy tejribesini, serişdeleri hem de energiýa täşkiltleri tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen bagly soraglar. Hem aýratyn üçin çekesim gelýär. Evet, bir soraglar. Häzirki wagtda tutuş dünýä jemgyýetçiligiň üns merkezinde durýar. Bizim göz goňjy bu. Aziýanyň merjen şäheri Aşgabat dünýäde iň owadan we arasy ýaşamak üçin has oňaýly şäher bolmalydyr. Muňa üçin biz ähli mümkinçilikler hem de serişdeler ýeterlik bar. Sebäbi gurýan döwlet hemme tarapdan gurup bollar. Tutuş diyarımızda bolşýaly Aşgabat şäherinde hem amalaşdyrylýan düýükli öwretmenler maksatnamasyny hem çäklerini ýarky zaman durmuş ykdysady düýmeni döretmäge köp amaýygym serişdeleri öýgürler. Şol düýüm bolsa raýatymyň ýaşaş durmuşy diň almagy hem de dörejilikli zähmet çekmek üçin has amatly şertleri üpçün etmäge göndürmeliler. Garaşlar ýolumyň durly kunjaklarynda
peýda bolýan täze ogullar, etraplyň şäherler, Wolayat Amerikadan döwrewak ýagdaýa getirilen keşfi biziň amana aşyran giň gerimli başlanýçlarymyň ajaýyp meýwesi. Ýygyderli gurup ulanmagy berilen bu täze deshalar bolsa, garaşsyz baky bir tarap batamyzda durmuş siýasatymyzyň üstünliklemeli aşyrýanyň aýynyň tutnamaty. Halkymyň her bir maşgulanyň hem raýatyň amadançylygy hakynnaky hemme tarapdan aladanyň hem nişandyr. Ne biziň ak mermeli paýtatymyzda şäher uruluşyk maksatnamasyny durmuş geçirmeň uzak möhletli netije onuň hem has rowaşlanýan. Ýokary derejede öksen kuwatly hem döwletiň paýtaty hökmündäki derejesine hem doly laýyk gelmeliler. Hormatly adamlar. Täze şäher guruluşyna başlamadan ozal biz köp fany taýýarlyk işlerini hem alyp barmanlar. Almanlar akademiýasynyň alymlary seismik ýagdaý düýüpli serjerip bu ýerde näçe çagatly jaýlar gurup boljakdygyny anyklamalar. Çolgçylar guruluşyň anyp barajak hem ýerlerini karta geçirmeliler. Näşeýle bu giň gerimli işlere ýol başlyk etjek guruluşyk karhanasyny döredip onu ýokary hem hünärli işgärler bilen üpçün etmeli. Mundan maşgada gurulma gözüňi tutýan binalaryň hem dehqalaryň taslamasy düdüp olar üçin guruluşyk serişleri bolan. Sement, ağaç, tağta, devreme, beýleki zerur ýönümleri dünýäde koronavirus ýokoňy ýaýran şäherke döwründe nirden almanlygyny anyklamaly. Olaryň özümizde öňdürilmeýän görnüşlerini daşlar ýurtlaryndan niýet hem getirilmegini ketkit demek. O hozurlyk we daş gurşugy barmak ministrligi bolsa, täze gurulajak şäheriň ilatyny, baglaryň çuwdurumlaryny suwlyn öpçün etmeň çeşmelerini anyklamalylar. Hormatly adamlar. Ve şu guruluşy bir näçe ýyl çekse, uly şäheriň düýüni tutýar. Şoň orada. Ýokarda fan alyp geçen zor olurdan başga da köp meseleleri çözmeli bolar. Näme ýaxşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Nesip bolsa ýene de bir näçe ýyl bir gözel köpetde bilen uç gorakdy. Garam säkrasyň tepleşýän şu ýerinde ýaşamak üçin ählamatykda dünýä derejeli lowurda apturan ajaýyp şäheriň şaýady bolar. Mehman adamlar. Eýdi watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyl bayramynyň bellenýän Türkmenistan parahaçylyk we naşmaň watany diýip oglan edilen ýylynda o gözel paýtatyň ajaýyp kunjoklaryň birine düýü tutulýan bir şäher. Güneşli diýarymyzyň gün saýyn depini ösýanyny gorkadýar. Garaşly ýurdumyzyň kuwatly döwleti öwürlýäniň hem şaýatlyk edýär. Men bir kara döwletimiň bedu wada bilen anlamly öňe täze berendikleri ýetýäniň hem aýdyň subutnamasyny öwürjek. Bu ajaýyp şäheriň bagtýan nesillerimize halmat etjekdiňne hem berk ananýar. Mehman adamlar. Sizin ahirinde sizin hemmeğde şuun döwlet derejesinde bellenýän Aşgabat şäheriniň güni hemde täze şäheriň düýünün tutulmagy bilen ýendir öýdäkem tüýçürekden gutlaýar. Size berk zan sağlagy, maşgala wadaşyny, edi watanny gülläp ösmeýäniň, mehriban halkymyzyň rowaşlygynyň behbidine alyp baran işlerine hem ulysynlykları arwady. Inni bolsa hormatly adamlar, inniki çäre geçmek üçin men häzir sözi alyp barja berýär. Cumhur hormatlanýan berend mertebeli prezidentimiz, hormatly dawra gatnaşyjylar. Häzir paýtatymyzyň demir gadygyna guruluşyna badarga berjek, täze ýaşaýyş şaý toplumynyň Aşgabat City'niň ýürüýte taýýarlanan şekil taslamasy bilen tanışmagy sizden uly hormat bilen gaýş edýär.
al asmanyna berenti parlayan ýaşyl tuğumyzyň saýasyna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň parasaty başdanlygyny garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheri dünýä derejesindäki ösüşleri eýe bolýar. 200 binadan gowrak bolan ägirt uly täze ýaşaýyş şaý toplumyny gurmaga bölünip berilen umumy meýdan 744 hektara barabardyr. Aşgabat şäheri täze şäherjede dürli benetlikdäki 10 gatdan 35 gat içenli ýaşaýyş şaýlarynyň 180 sanysyny gurmak meýilleşdirilýär. Şolardaky öýleriň sany 17836 bolar. Täze ýaşaýyş şaý toplumyna guruljak döwrewap ýaşaýyş şaýlary 107 miňden gowrak ilata niyetlenenler. Ýakyn ýyllarda Aşgabatyň demir gadygyna dolanýan binalarynyň, hyzmat ulgamynyň idaralarynyň, ýaşaýyş şaýlarynyň, saglyk goraş idaralarynyň, medeniýet merkezleriniň, ýokary okuw mekdepleriniň, hemde meden durmuş maksatly destalaryň toplumyny özüne jemleýän täze şäher peýda bolar. Ynha bugün bolsa Ak şäherimiz Aşgabatyň esaslandyrmagynyň şanyny 140 ýyllyk bayramynyň şatlyk şowkuny bellenýän gününi garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň täze taryhyna şöhratly waka, täze ýaşaýyş şaý toplumynyň Aşgabat şäheriniň gurulşygyna badalga berilýär. Gahrman arkadamyň ak pataty bilen gurulşygyna badalga beriljek. Bu iri taslamanyň durmuşy geçirilip başlanmagy ähli watandaşlarymyzy boýsandyrýar. Bagtyar halkymyzy belent maksatly beýik işlere ruhlandyrýar. Aşgabat şäheri Gahrman arkadamyň şançyrak paýgatydyr. Şäher gurulşyk maksatnamasynyň nurany şuwlatydyr. Ak şäherimiz Aşgabaty hasra göderleşdirmek, awadanlaşdyrmak babatda tutumly işler alyp barýan Gahrman arkadamda tüy sürükden alkışlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, iýlik bähbetde tutumly işleri hemişe rowaç bolsun. Salam Mehriban atamjan. Ak şäherimiz bagtly geljeğimiz, beýik paýhasy, beýik gerçegimiz, ullakan şäher, owadan hem giň arzuýaly arkadamyň Mehriban atamjan Aşgabat şäheri ýaşaýyş toplumynyň ýadygarlyk senanasyna ýazgalyp beräýin-de. Salam Mehriban atamjan. Erem baglary ýolsalar göge, alkışlar bolsun arkadagymy. Akylly şäker, bagtyň destany, ýaşy arkadagym, Türkmenistanım. Mehriban atamjan, Aşgabat şäheri ýaşaýyş toplumynyň düýbüni tutup beräýin-de. Asırlı däbe göre hormatly prezidentimiz geljek nesillerine ýetlenilen ýadygarlyk ýazgylaryň gutyny täze gurulşygyň binýadyna goýup, Aşgabat şäheri täze ýaşaýyş toplumynyň gurulşygyna badalga berdi. Ýakyn geljekde paýtagtymyzyň şu ýerine ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýyş toplumy, idara binalary, medeni durmuş maksatly desgalar, sport toplumlary, sügdä we hyzmatlar ulgamyna degişli binalar, bilim, mektebi çenli çağlar idaralary, lukmançyk merkezleri emeli geler. Desgalaryň kemmeti, öýedgoşy bede gaýratynlyklary, gurulşy, binagarlyk çözgütler bilen tapawutlanar. Arkadagy prezidentimiziň başlangyçy itaatynda bu ýerde nusgawy şäher goşawy kemale geler we binalarda adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny üpçün edýän mümkinçilikler derediler. Soňra Mehriban arkadagymyz hemde dabara gatnaşýanlaryň äglipi Aşgabatyň 140 ýyllyk bayram münasibetli şu gün şäherary uruw boýunça gatnaşyp geçen täze döwrewap awtobuslary minip paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň çägine ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş toplumyna şanly tenem münasibetli açylyp ulanmaga berilýän 140 sany 2 gatly täze ýaşaýyş şaýlaryna tarap ugradylar. Hormatly prezidentimiz ýol ugra paýtagtymyzyň bu künjeginiň awadanlaşdyrylyşyny, bu ýerleriniň tebiği aýratynlyklaryny seýledi. Ýergelenini aýtsak, hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şu gün paýtagtymyzda gurulýan şanly toýuň tarihi ähmiýetli wakalaryň hormatyna şäher içi awtobuslar, ýolagçylary muht gatnadýarlar. Munyň özi türkmen halkyna mahsus bolan we dünýä nusgalyk asylly ýörelgeleriň häzirki zamanyň şanly wakalary bilen utgaşdyrylýanynyň aýdyň beýany urly. Ýazirki döwürde ak mermerli Aşgabat Aziýanyň merjen şäheri diýen ikrarnama eýe boldy we dünýäniň iň owadan ýaşaýyş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň birini urly. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy we paýgasy ýol başlygy esasyna paýtagtymyzda ösdürmegiň täsir konsepsiýasy üstünlikli durumça geçirilýär.
Şunun bilen baglyqda adamlaryň has amatly durmuş şertleriniň döredilmegi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Aşgabat ajaýyp binagarlyk çözgütleri bolan täze desgalaryň we kaşan binalaryň gurulmagy bilen barka gözelleşýär. Şäher düzümi iýligderli döwrüp aýaşdyrylýar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýüzbolçy çözgütleriň durmuşa geçirilmegine täzeçil şol sanly tehnologiýalaryň inženerçilik teknik işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berýär. Bu usullar üsýän we üz çägini giňeldiýen Aşgabatda giňden ulanylýar. Hormatly prezidentimiz we dabara gatnaşýanlar Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga berilýän 140 sany 2 gatly ýaşaýyş jaý toplumuna geldiler. Mehriban arkadağımız dabarlı ýagdaýda täze ýaşaýyş toplumynyň toý bagyny kesdi. Onuň ulanmaga berilmegi paýtagtymyzyň ilaçy üçin Aşgabat şäheriniň günü münasibetli ajaýyp bayramçylyk sowgadyna urildi. Aşgabadım meniň döwrüliň çarhyny eýdine sarap, Örýän seniň ýöne köýje keşfini tarih bolup galan ýyllaryna garap. Eyran etdim köçelerine Kalmışyan geldiler badi Ömürler mülkünün vakti köz babay Kefirler yanlanıyor
şanyny. Ak mermerden, ak şekerim Aşgabat. Bugün kutlap diyes şanlı toyuňy. Ömrüň uzak bolsun. Sağ ol Aşgabat. Sonra hormatly prezidentimiz täze ýaşaýyş çay toplumyny ýaşaýjylar üçin döredilen şertler tanışdy. Bu toplum paýtagtymyzda üstünlikli durmuşa geçirilen şäher uruşuk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Munyň özi şäher ilatynyň döwrewap we eliterli ýaşaýyş çaýlary bilen üpçedilmek ornuny ýaýranlandyrılan işleriň miýweti bolup durýar. Şeýlekem biçezgüt şäher ilatynyň islegine görä ýaşaýyş çaýlaryny saýlamaga mümkinçilik berýär. Bu ýerde ýokary hil derejesi üpçedilýär we ilatyň islegleri nazarda turýar. Hormatly prezidentimiz täze ýaşaýyş çaýlarynyň birine baryp gördi. Hormatly prezidentimiz bir ýerde gurulan binalaryň guruluşyny, olaryň ýanyşyk ýerleriniň abadanlaşdyryşyny seňledi. Ýaşaýyş çaýlaryna we beýleki binalarda adamlaryň dörejlikli dähmet çekmegi, oňoýly ýaşaýyşy we din jalmak üçin oňyn şertler üpçedildi. Binalaryň guruluşyna ähli şol sanyna jaýlaryň bede gaýratynlyklarynyň häzirki zamanyň taraplaryna alaýyk gelmegi ýoly goýuldy. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli paýtagtymyzda we sewitlerde gurulýan diskalaryň hil derejesine bellenilmiş möhletlerde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Bu ýerde üýeleri mehriban arkadagymdy mehirli gaşlady. Mehriban arkadagymyz üýelerini täze jaý toýlarla gutlady. Hormatly prezidentimiz üýeleriniň ýaşaýyş çaýynyň guruluşy, abadanlaşdyryşy, döredilen şertler baradaky pikirler bilen gyzyklandy. Üýeleri halkymyzyň abadan durmuşy babatda hemme taraplaryň alady diýen üçin arkadag prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet derejesine edilýän tagallalaryň netijesinde halkymyz ähli amatlyklary özüne jemleýän jaýlara göçüp gelmek bagtyna miýesler boldy. Bu ýerde döredilen şertler döwrüň hil we amatlyk taraplaryna dolu gabat gelýär. Çoğundy ýaşaýyş toplumynyň çägine gurulan jaýlaryň ýagty otoglaryna, açxanalarına we beýleki deskalaryna ýerul mümkinçilikler üpçedildi. Her bir ýaşaýyş çaýynyň özüniň milletleri bolup, bu ýerde ekrançylyk, bagçylyk bilen meşgullanmak üçin şertler bar. Jaýlaryň ýanyşyk ýerleri göwne jaý abadanlaşdyryldy. Umuman bu ýerde bir bitigi sazyş töredildi. Şeýlekem binalaryň guruluşy we bedek aýratynlyklary utgoşukly ýerine getirildi. Täze jaýa göçüp gelen lukmanlar maşgalasyndan ibarat bolan üýeleri ýazirki döwürde hormatly prezidentimiziň iýlikderli tagallasy netijesinde adamlaryň münasip ýaşaýyş şertleriniň üpçedilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň birine öwürlendigini, ýurdumyzyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň iýlikderli gowrandyrylýanyny uly buýsan üçin bellädiler. Hormatly prezidentimiz üýelerini bugünkü şanly tene we täze ýaşaýyş çaýyna göçüp gelmekleri bilen ýene däwrede gutlap, bir jan saglyk işlerine üstünlikleri arzu etdi we maşgala agdalaryna toý sowgatlaryny gowşurdy. Hormatly prezidentimiziň ajaýyp sowgatlaryny kabul eden, täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalary mehriban arkadagymyzyň adamlaryň abadan, bagtyar durmuşda ýaşama ugruna edýän taýsy tagallalaryna hoşallyklaryny beýan etdiler. Täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalarynyň haýyşy boýunça mehriban arkadagymyz olar bilen ýadgarlyk surata düşdi. Üýeleri milli diýip desturlarymyza laýyklykda arkadag prezidentimize toý düňçegini gowşurdylar. Özüniň binagarlyk keşfi we ýaşaýyş üçin ýokary derejeli şertleriň düredilmegi bilen halkymyzyň buýsanjyna münasip bolan ak mermerli paýtagtymyz özü üçin täze derejesine çykdy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli, iki gatly döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň bir wada 140synyň ulanmaga berilmegi, paýtagtymyzda şäher uruşuk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine toplumyň esasy çemilişilýänini alamatlandyrýar.
yaşayış toplumunun çäklerine bina edilen disgalaryň gurulşygyna milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň üsün tejribesi utgaşdyrly. Aýratynda yaşayış çaýlarynyň otoglarynyň yerleşdirilişine, olarda yaşamak we göwnüjay din jalmak üçin zerur mümkinçilikleriň döredilmegine mühim ähmiýet berildi. Täze düwrewap çaýlaryň amatlyk derejesi, onun aşxanalarynyň injamlaşdyryşy häzirki zamanyň üsün talaplaryna dolu alayık gelýär. Munyň özi adamlaryň yaşayış durmuş şertlerini iýligderli gowlandyrmak, yaşayış çaýlarynyň gurulşygyna täsir tehnologiýalary we sanly ulgamy netijeli peýdalanmak bilen baglanyşly meseleleriň arkada prezidentimiziň ýol başlygyna durumça geçirilen döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň yaşayış toplumlarynyň tassamalaryny taýýarlaýjylaryň we gurulşykçylaryň öňüne goýan anyk wezipeleriniň durumça geçirilýändiginiň we bu gurda bildirilýän talaplaryň ýerine getirilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Şeýlekem yaşayış çaýlarynyň ýanyjyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, bu ýerde ýol ulak düzümine degişli disgalaryň gurulmagy we düwrewap ýollaryň çekilmegi gurulşyklaryň toplumlaryň esasy amala aşyrylýanyny aňladýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çyndyr diýen şygary baş ýürelgi edinýän siýasatynyň uly arwaşyklary besenýänini alamatlandyrýar. Şundukda mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary bilen bugünkü davrlar halkymyzyň taýdaşky öziş ýoluna düşen ata-watanymyza, ak mermerli paýtagtymyza söýgüsiniň we buýsanjynyň tenasyna gürli. Şugun hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow gazabalyan pudoklary durnukly üçin hereketlendirişdir mowdugy bilen geçirilen ýokary derejeli ähli umumy tegede ustalaryň başyndaky maslahatlaşdy. Online görüşünde maslahaty Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres geçirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň gazabalyan senagat boýunça ýokary derejeli ähli umumy forumy geçirilip, onuň barşynda hormatly prezidentimize söz berildi. Hormatly prezidentimiz forumda çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Уважаемый генеральный секретарь, позвольте поблагодарить вас за приглашение принять участие в этом представительном международном форуме. Прежде всего, хотел бы подчеркнуть, что Туркменистан, полностью разделяя озабоченности в связи с негативным воздействием промышленных выбросов в окружающую среду, последовательно и решительно выступать за самую тесную координацию и согласованность международных усилий, направленных на минимизацию существующих в этой связи рисков и вызовов. Убеждены, что ключевым фактором здесь должна быть неуклонная всеобщая приверженность Парижскому соглашению по изменению климата. Именно этот документ призван определять свою глобальную экологическую и природоохранную повестку в нынешнем столетии, обеспечивать и высокую эффективность международно-правовых механизмов по ее выполнению.
Присоединившись к этому фундаментальному документу, Туркменистан активно взял курс на предметное сотрудничество с ООН, другими специализированными международными структурами по его повсеместной имплементации. И в настоящее время, согласно обязательствам по Парижскому соглашению, в Туркменистане при поддержке программы ООН по окружающей среде и программе развития ООН идет разработка 4-го национального сообщения об изменении климата и 1-го двухгодичного сообщения. Также планируется, что оба документа будут представлены в секретариат ООН в начале 2023 года. Совместно с Организацией Объединенных Наций по промышленному развитию мы также и ведем подготовительную работу к реализации 2 крупных проектов по защите озонового слоя. Готовы дальше и тесно сотрудничать с этими другими международными структурами и всеми заинтересованными государствами. Являясь одной из крупнейших в мире ресурсодобывающих стран и полностью осознавая свою ответственность в этой связи, Туркменистан прилагает максимальные усилия по сохранению баланса между производственными целями и задачами по окружающей среде. Принятие в 2019 году новой редакции национальной стратегии Туркменистана об изменении климата обеспечило все необходимые правовые, организационные, технологические условия для выполнения экологических задач. Также послужило основой для кардинального расширения списка адаптационных мероприятий. Сегодня этот список охватывает практически всю систему экономической и производственной жизнедеятельности государственного и частного сектора экономики. И вот в течение последних лет неуклонно снижается углеродоемкость производимой в Туркменистане продукции. Вот приведу несколько цифр. По экспортным оценкам, проведенным в рамках 3-го национального сообщения Туркменистана, в перспективе до 2030 года рост экономики будет сопровождаться снижением удельного веса энергопотребления на единицу ВВП. Таким образом, будет наблюдаться тенденция к снижению темпа роста выбросов углекислого газа до 122% в 2025 году и до 118% в 2030 году. В стране широко также внедряются адаптационные меры по восстановлению лесов и улучшению землепользования для смягчения климатических воздействий. В рамках общенациональной программы озеленения «Зеленый пояс» созданы обширные лесные полосы вокруг городов с использованием прогрессивных водосберегающих методов полива. Вот только в этом году в стране планируется высадить дополнительно 30 миллионов саженцев. Эта работа рассчитана на долгосрочную перспективу и будет вестись целенаправленно и максимально эффективно, в том числе и на принципах государственно-частного партнерства. Уважаемые участники, подтверждая свою твердую приверженность объединению и укреплению международных усилий перед лицом нынешних серьезных экологических угроз, Туркменистан предлагает ряд конкретных и неотложных шагов. В частности, считаем необходимым приступить к разработке стратегии ООН, нацеленной на осуществление мер по развитию низкоуглеродной энергетики. Второе наше предложение – это создание под эгидой ООН международной
дорожной карты по развитию водорода в качестве одного из приоритетных направлений в энергетике. Как инициатор этих предложений, Туркменистан готов в ближайшее время приступить на экспортном уровне к обсуждению и критериев их реализации. Приглашаем к сотрудничеству. Также благодарю за внимание и желаю участникам круглого стола успехов в реализации поставленных целей. Indi bolsa hormat prezidentining adyna ýerine gutlawylan tanış edýäs. Onuň aly hedarty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň aly hedartyňyz Katar döwletiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen dogandyk Türkmen halkyna mukaddes urada bayram münasibetli iň gowy arzuwlamy beýan edýäniň başatlaryny Siziň aly hedartyňyzda berkjan saglyk, abadançylyk we üstünlük dogandyk ýurdunda bolsa, mundan welekde öňüçlik hemde rowaşlyk arzuw edýän. Oy biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan ysmyşykly dogandyk gatnaşyklary mundan welegem össün, hemde puturonsun. Meniň tüý sürekdeni hormat goýanyň maradaky ananyrmalama kabuldyň. Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Paýtagtymyzyň 140 ýylyna bagşlanýan Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergisi tamamlandy. Bu gözden geçirilişiniň maksady uzal bilen häzirki wagtda Türkmenistanda has uly gyzyklyma bildirilýän hyzmatdaşlyk ulgamyna gönükdirilýär. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şäher gurulşy we durmuş üçinçiligi ulgamynyň gazananlaryny beýan etmek maksady bilen her ýyl geçirilýän bu sergi paýtagtymyzyň şeýle hem tutuş ýurdumyzyň ykdysady we durmuş ösüşiniň möhüm hemde ileri tutulýan wezipelerini netijeli çözmekde ähmiýetli orny eýleýär. Şäherleriň we sewitlerin durmuş üçinçiliginiň netijeli gurulmagyna gönükdirilen dünýä tejribesi, täze tehnologiýalar bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Bu sergi Türkmenistanlaryň gün-günden gözelleşýän paýtagtymyza ýokary boýsanç we ähli-umumy watançylyk duýgularynyň belentligini açyp görkezdi. Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat täze taryhy döwrüň belent dörözçilik ilhamynyň çeşmesidir. Paýtagtymyz watanymyzyň ajaýyp şu gününiň hemde nurana geljeginiň aýdyn beýanydyr. Ak diýen düşünje diňe bir ak mermere beslenen binalaryň keşfini aňlatmak bilen çäklenmän, Aşyklar şäheri diýen çuňur ruhy mana eýedir. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany şagary bilen geçýän hemde watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýylligi bellenilýän ýylda Aşgabat şäheriniň häkimligi hemde Sewda Senagat edarasy tarapyndan gurulan bu ýerdeki forum aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Garaşly Türkmenistan ötün Senagat döwletine öwrilmek bilen bütün dünýä ýokary ykdysady ösüşiň serişleri mümkinçilikleriniň hemde ýurdumyzyň ägirt uly kuwatynyň nusbatyny görkezýär. Ähli-umumy dünýä hojalyk gatnaşyklary ulgamyna çalt depkinne goşulýar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň ýeten sepitlerini hemde geljekki ösüş meýilnamalaryny açyp görkezen giňerilmi sergi daşyrurta hyzmatdaşlarda hem uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat okully ösýän häzirki zaman şäheriniň täsini nusgatdyr. Bu ýerde gözellik bilen amatlylyk, binägerligiň öňde barjy gazananlary, injener tehnik çözgütler we gadymdan gelýän milli binägerlik ýörelgeleri, şeýle hem türkmen halkynyň öz borçy durmuş ýörelgeleri sarlaşýar. Bu gözden geçirilişiniň maksady ozal bilen häzirki wagtda Türkmenistana has uly gyzyklanma bildirilýän hyzmatdaşlyk ulgamyna gönükdirilendir. Olaryň biriniň gurulşyk puwdagynyň uly geljegi bardyr hemde milli ykdysadyýetimiziň çalt ösýän uğru bolmak bilen maýa goýjylarda we potorotçylarda uly gyzyklanma döredýär. Halkara sergisinde tapawutlanan kampaniýalaryň, hojalyk jemgyýetleriniň, hususy kärhanalaryň wekillerine diplomlar gowşurly. Hormatly prezidentimize ýüzlenmäni kabul edilmegi bilen halkara sergisi öz işini tamamlady. Aşgabat şäheriniň 140 ýyl münasibetli geçirilen şäherleň ählisinde paýtagtyň ýaşaýjylaryny hemem mehmanlarynyň bayramçylyk ruhy bilen gadanlýar. Sebebi şuurdaky şäherleri ýokary guramaçylyk geçirmek üçin bayramçylyk şäherleriniň uly toplumy işlenip düzüldi. Hemem olara aqçam taýýar görüldi. Şanly tenen hormatyny Türkmen awtologları agentliginiň Aşgabat şäherindäki ýolagçy awtolog kärhanasyna gelip gowşan Döwrebap Kasymly şäher awtobuslaryň we awtomobil ulug hyzmaty açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine gelip gowşan
taksilen yüzlerçesi ulanılmaga berildi. Şäherimiziň çäklerine ýolagçylara edilýän hyzmatlar ulgamynyň derejesini ýokarlandyrmak, şäheriň ulag aragatnaşyk düzümlerini ösürmek, jemgyýetçilik ulaglarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen 200 sany häzirki zaman taksileri hemde 400 sany ýolagçy awtobuslary işe girişdiler. Bu ýysançly waka şäher ilatynyň bayramçylyk ruhyny artdyryp, aýratyn ýata galjy wakaya uruldy. Dünýäniň soňky gadananlary ornaşdyrylan ak renkli täze ýeňil awtolawlary hemde ýolagçy awtobuslary ir täher bilen milli däp tesurlaryň berja edilmegine ýoly rowany boldylar. Olary ak ýol arzu edildi. Paýtagtymyň giň şaý ýollaryna, giň köçelerine raýatlary el ýeterli we ähmiýetli hyzmatlaryny edýän taksilaryň, awtobuslaryň bayramçylyk bedegleri şäheriň toý gurşagyna öz bolşly bedeg berýär. Ussat sürücüler tarapyndan dolandyrylýan awtolawlaryň ählisine ýolagçylar üçin oňyly şertler döredilendir. Rahat hemde tämiz oturguçlar, radio we aýdym saat ulgamy, sanlaşdyrylan serişdeler bilen öpçün edilendir. Munyň özi ýolagçylara edilýän hyzmatyň ýokary dogun tasdiqlyga. Bu ýagda ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen şygaryň dabaradan ýan anyň suwtnamasydyr. Bu hakykaty bayramçylyk gününe ýolagçy awtobuslarynyň tölegsiz, ýagny mowt hyzmatlarynyň ýaýwanlandyrylmagan dowallygy bilen äşgär edýär. Ýeri gelende belletek Aşgabatyň taksi awtolawlary çalşyklaryň esasy gije gündüň dowamyny hereket edýär. Olary buyurmalary esasynda sanda ulgam arkaly çağırmak mümkinçilikleri hödürlenýär. Şeýle ula mümkinçilikler üçin şäheriň ähli ýaşaýjylary gahrman arkadagymyza alkyşlaryny aýdýarlar. Türkmenistany Aşgabat şäheriniň güni hemem öňe döredilmeginiň 140 ýylygy belenilýän günü Aşgabatda dogulanan ilkinji çağalan enatalaryna hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar goşurly. Hemem meherli gutlawlar, bagtly durmuş, berk jan saglyk, hemem awadançylyk baradaky arzuwlar beýan edildi. Körpejeler enäniň we çağanyň saglygyny guraş Almy klinik merkezde dünýäýindir. 2021-nji ýylyň 25-nji maýynyň ilkinji pursatlaryna Orad Muratowyň maşgalatyna ogul bebek dünýäýini Lukmanlyň habar berişleri ýaly çağan ýagdaý kanagatlanarly. Doglan oglanjyň agramy 3 kg 985 gram, boyu 53 cm. Çağa Aşgabat diýilip ad takyldy. Şeýlekem bugüniň ilkinji pursatlaryny Atajyk filan maşgalatyna gyýt bebek dünýäýini Lukmanlyň habar berişleri ýaly çağan ýagdaý kanagatlanarly. Doglan gyýt çağadyň agramy 3 kg 720 gram, boyu 53 cm. Çağa merjen diýilip ad takyldy. Körpejelere bu atlaň dakylmagy ýöne gerdenärler. Täze dünýäýiniň bäwejikleň enatalarynyň buýtançylyň belleşleri ýaly arkada prezidentimiň başdanlygyna ýurdumyň garaşdyrlarynyň 30 ýyllygynyň uly dabara bilen bellenilgen Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany gelinä Ak şäherimiz Aşgabatyň 140 kel toýunyň bellenilýän pursodyna, ýagny 25-nji maýyň ilkinji pursodyna bu prezidentliň dünýä ýylmagi, döwletliligiň, asudalygyň, gözelligiň, sagdanlygyň nişanlary. Arkada prezidentimiz enelen we çağılan sağlanyny goramak wezipeleri, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň hataryna ketgitlep, maşgala näçe berk bolsa jemgyýet hem şonça baýdyr diýip nowtaýar. Döwlet başdanlygyň belleşi ýaly, häzirki döwürde köp çağırlyk jemgyýetiň durmuş awadançylygynyň, onuň ertirki güne bolan anamynyň alamatdyry. 25-nji maýda dünýäýiniň bu prezidentlери arkada prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlaryň goşulmagy, enatalarda hormatly prezidentimize bolan hoşallyk duýgularyny müň mertebe beýgeldi. Men Orad Muratowa 1997-nji ýylda doglan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Neşun bizim durmuşymyzda eň wariatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Ýagny bizim maşgalamyzda oglan prezidentimiz dünýäinde hormatly prezidentimiň bize uğradan sowgady, bize hasem beýendirdi. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk ýubileý münasibetli 25-nji maý günüň ilkinji pursatlary bizim maşgalamyzda hem oglan prezident dünýäinde hormatly prezidentimiň çykyşlarynyň birinde 25-nji maý günü doglan bäwekleriň oglan bäwegi Aşgabat adynyň goýulmagyny teklip etdi. Biz hem maşgalamyz bolup, oglan prezidentimize Aşgabat diýen ady takmagy makul bildik. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutjan tutumly işleri owajalsyn. Men Hoçýew aýyna 1996-njy ýylda doglan Aşgabat şäheriniň raýaty. Bugün bizim maşgalamyzda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Ýagny bizim maşgalamyzda ilkinji gyýt prezidentimiz dünýäinde. Şol münasibetli hem gahrman arkadagymyz bize ýollan şäher paýyna münasip bolduk. Bu bolsa bizim durmuşymyzda hassa ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Hormatly prezidentimiz öz çykyşlarynyň birinde
Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy bellenýän pursatynda dünýä ýene gyýyt çağa bolsa Merjan adynyň daqylmagyny teklip etdi. Bizim maşgalamyzda hem gyýyt perdendimiziň dünýä ýenmegi münasibetli biz hem oňa Merjan adyny daqdyk. Biz muňa örenşat, buýsan ýarys, goý mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Şun ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň ählisinde soňky jaň dabarlar geçirildi. Bu ajaýyp bayram Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany şygarasyna geçýän mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllygy bellenilýän ýylda uçurumlaryň onlar çömüks üçin ýatdan çykmajak waka urly. Dep bolşýary Irwene mekteplerini iň gowy uçurumlary ökdi okuwçylary, dürli olimpiadalaryň hemme dürjülük beýatçylarynyň geňçileri, şoňalamy bilim rugumynyň işgärleri, ýurdumyzyň iň täze taryhyny hemme oňa bagtyar geljegiň şany bolan paýtatymyzdaky garaşçylyk binasyna ajaýyp gülleselerini goýdurar. Her bir adamyň durmuşyny mektep bilen hoşlaşyk portady torunlarjy duýgular bilen goşalýar. Şolar wagtyň özünde bu da bara öz başlyk durmuşa gadam atmagyň begenjini, umytlary hemme täze sepkitlere, ymtyrşlara besenýär. Hormatly prezidentiň 2020-2021 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli geçirilen bayramçylyk dabarlaryny okulan gutlugyny orta mektepliň okuwçylaryna ak ýol ardy edildi. Milli dermada soňky jaň dabarasy hem okuw ýylynyň üstünlikleri tamamlanmagy bilen gutlap, watany burun beýik söýge ararly, insan perwerlik hem dostlugy ýürgüdenen mehriban ýaşlamydan, ata watanymyzyň adabraýyny, şan şöhratyny, hasam beýgeltmekde gujur gaýratyny, zähmetini, okuýup başarnyklaryny, gaýgyrmajyklyklaryny berk anamirlerdi. Mektepler tamamlayanlar hemme olaň muallimleri hormatly prezidentiň tagalarlaryny netijesinde ýokary bilimli döwrüp garaýşly hemme maksady ukunly ýaş nesliniň kemale gelmegi, olaň okuýup başarnyklaryny hemme dürjülük mümkinçiliklerini amala aşyrma babatyna dördülen ähli mümkinçilikler üçin tüý sürekdeni hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mälim bolşýaly bilim ulumy kemilleşdirmek milli dermadaň döwlet adam şeýler diýen şygar bilen üstünlikli amala aşyrýan durmuş uğurly siýasatynyň wajyp bölegdir. Munyň özi ýaş nesilleň edýidi watanymyza, döwlet baýdamyza arkada prezidentiň mukaddes ýürelerini baky we padarlygyny ýüze çykmasyna urly. Uçurumlaryň kalplaryna hemişelik orna alýan soňky jaň dabarlary umumy bilim berýän orta mektepliň ählisinde ýokary ruhlantyga şatlyk şowguny besenip geçirildi. Dabarlarda çykşydanlar durmuş ýoluny öz başda gadam atýan ýaşlara ruwaşlyklar ardy gödüp, olaň okumaklary nurana geljegi üçin taýsyl taýralary diýen hormatly prezidentiň alkyş sözlerini aýtdylar. Uçurumlaryň mektepde alan bilimleri olara saýlap alan hünärlerini elalmakda uly ýardym eder. Ular üçin täze öz başlyk durmuş ajaýyp döwürdi. Döwletiň hemde jemgyýetiň durmuşyny ägurt uly taryhy özgertmeli besenen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne başlanýar. Ýene sanaja günnäne uçurumlar üçin jogapkärlik pursat gutordy synalar başlanýar. Orta bilim hakynda şahadatnama mektep okuwçylarynyň öňünde uzak ýollary, ilkinji wagtda ýurdumyzyň şoňalama daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine bilimlerini dowam etdirmek üçin giň mümkinçilikler açar. Şu ýyly soňky jaň dabarlarynyň giňden bellenýän şanly fene, gözel paýtatymyzyň 140 ýyl bilen gabat gelmegi bellerlikdir. Goşa bayramy öwrülen ajaýyp dabarlary ak mermerli paýtatymyda aýratyn ruh bilenlik, şatlyk şagalançaýdy. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna Aşgabat şäheriniň esaslandyrmagynyň 140 ýyl bilen utgaşykly berenilýän soňky jaň münasibetli dabarlar Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň ýürütülüşlerini harby mekteplerinde ýokary derejede geçirildi. Şanly wakanyň şanyny gururany dabarlaryň başy ilhalar insany watançy eser, ustad muallim we hormatly bilen serkerde başymyň mehriban atasy Berdimuhammed Anaýewiň ýagtyýadygyny hemme halk hakydasy ýadygarlyk toplumagyny gülleselerini goýmak, şeýle beýik şahsiýete taqdim etmeklik bilen badalgaly. Watanymyzyň beýleki bilim hojaklaryny bolşýary Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýewiň birinji, Alparslan adyny ikinji, Sultan Sanjar adyny üçünji ýürütülüşlerini harby bilim hojaklaryny hemme ýürütülüşlerini harby deňiz mektebine gurulany bayramçylyk dabarlaryň döwlet senamyzyň ýanglanmagy bilen badalgaly. Bayramçylyk münasibetli hormaty beren serkerde başymyzyň mektep okuwçylaryny urdan gutlugynyň okulmagy, harby okuwçylaryň hakydalaryny öçmejek täsirli pursatlar janlanyrdy. Soňra bu ýerde ýaşul nesillemizden harby serkerdelen muallimlaryň uçurumlaryň çykşlaryna uly orun berildi.
Ağ şähermede Aşgabatyň ösüşini hormatly beren serkerde başymydan ýaş watançylary dürediýän ajaýyp mümkinçiliklerini wasp edýän aýdym sady edep çykyşlary dabara gatnaşyjylaryň ruhlaryny berende oturdy. Sagdynlykda hemme bagtyarlykda, mertlikde hemme merdanlykda tapanyp kemale gelen ustad mugallimlerden hemme we tejribeli serkerlerden döwrüp şertirdi. Bilim alany watançy nesilleri bugünkü güni harby bilim ojaklaryny üstünlikli tamamlap, geljekki durmuş ýoluna gadam basýarlar. Büýük turgunlary prototlary harby uçurumlaryň ruhlaryny berende oturup, saýlan harby hünärini burany bu ýytanşyny goşalanyrdy. Dabara gatnaşyjylar merdany watançylary dürüdip berýän mümkinçilikler üçin dünýä içre iqrar edilen milli lidermiz hormatly Berend serkerde başymyza uran alkyşly sözlerini beýan etdiler. 2020-2021 okuw ýylyna tamamlanan münasibetli paýtagtymyzda döwlet serkiniň öňündäki meýdançyda bayramçylyk konserti geçirildi. Bu dabarda hormatly prezidentiň gutlugynyň okulmagy çüň many mazmuny eýe boldy. Watany uran beýik söýge agrarly insan perwerligi, hoşniýetlik hemme dostlugy ýörelgeden mehman ýaşamadan ata watanymyzyň awray mertebesini, şan şöhratyny hasam beýgeltmekde. Agdybirligimizi we jebisligimizi potolanyrmakda gujur gaýratyny, zähmetini, ukuýup başarnyklaryny, gaýgyrmajyklyklaryny berkinanýan ýylap hormatly prezidentiň gutlugyny belenilýär. Uçurumlaryň hormatyny goralaryny dabarlaryň belent ruha we senatyny aýdym sady çykyşlar bilen goşmagy ýurdumyzda amalaşylýan beýik işlere aýratyny ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Dabaran dowamyny ders bäsleşikleriniň ýeňjileri bolany tapawutly ukany ýokary okuw mekdepleriniň taliplerini, okuwçylary, görelili işläni mugallimlere hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar goşurly. Olar geljekde watanymyzyň güllä ösmegini, hormatly prezidentiň el ýurt bähidini gönükdirlerini beýik öwrtmelerini, özleriniň münasip goşantlaryny, goşukdyklaryny anandyrdylar. Ulu ruhunetlige we senene bayramçylyk şäherinde uçurumlaryň bilimi işgärleriniň adyndan hormatly prezidentiň ýüzlenme kabul edildi. Olar watanymyzyň ähli ulardaky ösüşlerini goşant goşmakda özleriniň gujur gaýratlaryny, gaýgyrmajyklyklaryny anandyrdylar. Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrlikleri ýaşur umusynyň merkezi geňeş tarapyndan guralan dabara aýdym saatlar bilen dowam etdi. Ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýa-da kemilleşdirmegi, bilim alan ýaşlara durmuş ýoluny uğradylmagy bilen baglanşykly meseleleri hemme taraplaryny esasy çemberleşdirýäniň nowatdaky subutnamasyr. Bu fursatlary ýurdumyzyň tejribeli mugallimleriň çekeni asyrly zähmetiniň nowatdaky meýwesi has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Häzirki döwürde hormatly prezidentiň taýlaty bilen ýurdumyzda alymyň bilimiň ösürmegini, ýaşaňy dünýä alymyna çuňury aralaşma uğruny döredilýän mümkinçilikleri aýratyny ähmiýet berilýär. Uçurumlaryň hormatyny goralaryny dabarlaryň belent ruha we senatyny aýdym sady çykyşlar bilen goşmagy ýurdumyzyň ähli ularda ösýänini eşgär etdi. Bu çäre berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda ösürmekde milli bilim hemme alymy ulgamynyň özünde uly mümkinçilikleri jemleýäniniň hormatly prezidentiň Türkmenistany uly ösürmekde amalaşyrýan tutumly işleriniň dabarlanmasynyň beýany urly. Türkmenistan parahatçylyk we anaçmaň watany ýylymyzda bellenlen Aşgabat şäheriniň güni münasibetli dabaralar türkmeniň döwletlik ýörelgesine laýyk toý şowkuny ulaşdy. Bagt köçkünde tutulan toýlar ähli paýtagtlaryň bayramçylyk joşgyny artdyrdy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayram edilýän pursatlaryna bagtly ýaşlar täze döwletli maşgala gurdular. Bagtyň mukaddes söýgüýüniň aşkyn hem ajaýyp ýaşaýyşyň şäherinde durmuş guran ýaşlaryň toýlary öz bolşy şowkuny betlenip, ýatdan çykmajak pursatlary ugruldy. Çünki aşyklyk şäheri bolan Aşgabadymyzda her bir ýaxşy niýet döwlet bolup dolanýar. Arzular amala aşýan ak şäherde bagtyň nury ýaýylýar. Paýtagtymyzda täze bir bagtyar maşgalaryň peýda bolmagy, jemgyýetimiziň barha berkeýänini, netil dowamatynyň dowamatyny alamatlanyrýar. Şonuň üçin hem halkymyzda durmuş toýy, bag toýy hataplanıp, ona aýratyn uly ähmiýet berilýär. Goý gahrman arkadagymyzdan gany terip, sap söýgüden guran ak şäherine täze gurulan maşgalaryň bünyady, soňlanmaz taripli, asarly taryhly Aşgabadymyz ýaly berk bolsun, belent bolsun. Aşgabat aýdym sady merkezine Aşgabat şäheriniň güni hemde okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli arka dagyň ak şäheri Aşgabat adly bayramçylyk konserti şatlyk şowkuny betlendi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bayramçylyklarymyzda täze many mazmunynyň berilmegi, milli liderimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän türkmen halkyny täze belentlikleri uruklandyryp, oň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hemde awadançylygynyň ýygyderli ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen ýeri özgertmeleriniň belent ruhy medeni ugurlarynyň we ýörelgeleriniň şaýatnamasy bolup durýar.
Bu hakikat bayramçılık seyaretine aydın yüde çıktı. Berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne parahatçylyk we anaşmaň watan niýen şygar atyna geçen şu ýylda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagşlanan guralan aýdym taýly şäheri watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk dawralarynyň çäklerine geçirilýän azaýyp wakanyň kataryna münasip orna ýa bolýar. Yanlanan aýdym taýlar mehriban arkadagymyzyň eýsilmez zehinden dören ak mermerli Aşgabada bolan buýsynç we gowunç duýgularyna baý boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlyň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejlikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň bilim tiýatratynyň esasy maksady ýurdumyzyň her bir raýaty üçin bilim almaň el ýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mawaty öz ukybyny, zehinni dol ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köpügürli zehinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak wagtda Türkmenistanyň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumlaryň şäherler sağlaşykly ösen ýaş netli, hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üçin etmäge gönükdirilendir. Geljekde ýaşlarymyzy iri watanymyzy täze belentlikleri çykarmalar. Watanymyzyň ötüşlerini, hormatly prezidentimiziň ýylyurt pähwidine gönükdirilen özgertmelerini wasp edýän aýdymlar şäheriň temiz howasy bilen öz bolşly ajaýyp sağlaşygy emele getirdi. Bu sağlaşyk hoşnetli gatnaşyklary, dostlukly hyzmatdaşlygy nazarlayan hormatly prezidentimiziň ýylyurt pähwidli, dünýä ähmiýetli siýasatynyň öz bolşly dawralanmasyny öwrli. Belentden ýanglanan aýdymlar raýatlyň şatlygy çäre öz bolşly bedek berdi. Dawral çäre bedek beren ajaýyp owudanlyk biziň her günümizde mahsusdur. Ol berqarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünlikleri wetlenmek bilen berk baglanşyklydyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk çäre münasibetli geçirilen aýdym taýly çärede aşykdan aýdyň äşkär boldy. Aýdym taýly dawra watanymyzyň ähli wagtda ötüşleri tarap ynamly barýanlygynyň, hormatly prezidentimiziň beýik özgertmeleriniň urwaçlyklary wetlenýändigini alamatlandyrdy. Ajaýyp bayramçylygyň dawralary ýurdumyzyň ähli tebitlerine ýaýbanlandyrylan giň öwrümli çärelere aýratyn öwüşgün çaýdy. Soňa dostlary berqarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüni, ak şäherimiz Aşgabady, watanymyzyň geljegi bolan ýaşlarymyzy, döwrümiziň belent maksatlaryny belentden wasp etdiler. Bayramçylyk dawrasynda hormatly prezidentimiziň sözlerini gahryman arkadagymyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň sadyna dörediler. Ak şäherim Aşgabad adly aýdym ýerine ýetirilenine ak kanatly ahalteki bedeginiň çarpaýy galmagy, Aşgabad adly taýçanygynyň bökçeklep aýdyma goşulmagy kimmelerde uly ruhlanetlik döretdi. Bu ýytynçly portretler hormatly prezidentimiziň ýylyurt pähwidine gönükdirilen işleriniň dawralanmasyna öwrüli. Ajaýyp çäre bayramçylyk feýerwerki bilen utgaşdy. Akşam kasmanyna köpöwüşgünli şöhleler peýda bolup, şatlykly bayramçylykdan ýatdan çykmajak täsirler galyrdy.
Hormat alımlar, Üniversite yurdunun ulaytana we paýatlygyny aşabatda 25-nji maýda saat 20-den 26-njy maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat olunyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyny ütkap ýa mutgap Demirada kunmataran teleskonto 94 metr kärlerini 16 metrçe ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus günüdüne 31-36 gradus kenary etraplaryna 26-31 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyny ütkap ýa mutgap Demirada kunmataran teleskonto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus maýl günüdüne 34-39 gradus ysy bolar. Mary vilayatyny Adkem Butxawar Demirada kunmataran teleskonto 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa gijetine 17-20 gradus maýl günüdüne 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyny Adkem Butxawar Demirada kunmataran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 17-20 gradus maýl günüdüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşoğlu vilayatyny Adkem Butxawar Demirada kunmataran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-21 gradus maýl günüdüne 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagyň aşabatda ütkap ýa mutgap Demirada kunmataran teleskonto 9-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 21-23 gradus maýl günüdüne 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdun boýunça maý aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylar. Gede vatandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meşhurnyň hadadan fikir oturum artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz passanda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasaly görä gynmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzümleri berip berjäň etseňiz, ýylyň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşür ösene. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.